Bar, üç zatly biziň muşkilimiz bar. Şondan üçin biziň musulmançylygymyz gülmegini gowşap barýar. Bir, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah düşünmän aýdypdyr. Biziň ene-atamyz düşünmän aýdypdyr. Biz-de düşünmän aýdypdyr. Biziň oglanymyz düşünmän barýar. Şo beren sözümizden habarymyz ýok. Şo söz döwlüp dur, şondan habarymyz ýok. Gaýgysyz bolagly biz. Ikilenjiden näme bolupdyr-da? Namaz okydy, namaz düşünmän okydy. Alhamdulillah ämin diýýäs, ýa Allah kabul edeweri. Nämäni kabul etmeli Allah Taala? Nämäni kabul etmeli? Kabul etmeli. Şu zady sen Allahdan biraz diläp durda. Eliň gowşuryp dur ýa pygamberleň ýoluna, pygamberleň ýoluna salawer diýip. O pygamberleň ýoluna salmaga da sen şu wagt külli uly türkmen sara näde biziň Kanabada näde bolup ýa bilýäň? 25 ýaşa çenliyim, ferezem bir mysal goýanda, 25 ýaşa çenliyim bir däne oglum gelip diýä, şu iliň arasynda. Oňam onuň ene-atasy şol iş etjekden, bir çörek getirjekden. Onam şu bolum ýaşap gelip diýä, oňam oň ene-atasy näme diýä bilýäň? Ogul diýä, gaýrat et, Allah kuwwat bersin. Halk görä, halk bilen işiň bolmasyn diýä, işiň bilen bol diýär. Ogul gaýrat et, halk bilen işiň bolmasyn diýä, özüň diýä gaýrat et, gowusy işläp ol diýip barasyn, şol teşwik etýärler. Indi oglan ýaşapdyr, 20 ýaşapdyr, 25 ýaşapdyr, o derejä barypdyr, bu derejä barypdyr. Din diýanatdan kelle çykaryp urýar, o lä ilähä illallah diýdigiň, ýagny Allah meniň hakimim, fermanrewam, men bir Hudaýa görä bolmaly, he? Muhammedur Resulullah diýdigiň, men ile görä bolmaly däl, men şi Muhammedur Resulullah görä bolmaly diýdigiň. Alham soňra men ämin diýen, ýa Allah kabul et. Şo doga eden zatlaryň ugruna çümeli, hä? Bu beý diýdigiň. Indi dine görä boljak bolýar, Pygambere görä boljak bolýar, şerigata görä boljak bolýar. Hä ki ene-ata ki şol oglan uşak bar ahym 25, 20 ýaşa çenli uladyk gelip diýerler, halk bilen işiň bolmasyn. Hı? Halk bilen işiň bolmasyn, ogul öz işiň bilen boluber. Indi dine görä boljak bolýar. Indi näme diýýär? Halka görä boluber. Hä ki 25 ýaş bernama, 25 ýaş birisi bir ek dolanýar. Eger hiç kime işiň bolmasa, ogul halk bilen işiň bolmasyn. Dine görä boljak bolsaň näme diýerler? Halka görä bolubermeli. Olam şu betbagty nirden geler musulman doganym? Şol La ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünmän aýdar biziň aramyzda. Namaz düşünmän okaýdy, Kuran da düşünmän okaýdy. O falany Kuran hatm edipdir diýdi. Emma Kuran şoň zendiginiň täsirine nakşy ýok. Kuran şoň günäsini hatm edena. Kuran şoň namährem mährem namene takmakdan, şerigata görä bolmakdan, bilýäňmi? Halal haram saýgarmakdan täsirine alyp galana. Onda bir jawan oglan saat ondan sonra gelip gürleş boldukda. Näme? Bize düşündirilen zat şi. Sen musulman ahy. Bir gün jennete girjek diýipdirler maňa sana. Osam şony lap düşünipdir. Awa-da, biz musulman. Bir gün biz jennete girjek diýipdirler. Osam biz ne gaýgysyz zatym. Bir gün jennete girjek. Biziň ýüregimizde şu gorky ýok. Şu gaýgy ýok. Mabada men munafyk bolamaýyn. Mabada men merdut bolamaýyn. Wal munafikune wal munafikat ba'duhum min ba'd Erkek munafyklar, zenana munafyklar bazysy bazysyna meňzeş. Näme etýärler şu munafyk diýenleri? Näme etýärler? Ya'muruna bil munkar Terekä buýurýarlar diýýär. Indi buýuranda Hudaý bilen ters, pygamber ters buýurýarlar. Toý tutma bolanda, suratyny araýyş etme bolanda, lybas geýme bolanda, jamada barahym maşyrat etme bolanda, mamla etme bolanda, Hudaý bilen pygamber ters ýörýärler. We ýenhewne anil ma'ruf. Gawdan-da gaýtarýarlar. Bir adam düzeljek bolýar da. Hudaýa görä boljak, pygambere görä boljak, yslama görä boljak, girimi, çykymy, oturymy, turumy hemme zady näme? Ondan-da gaýtarýarlar. Indi nädip ýarsyn? Ganymat bolsa bolar. Beter gatyşyp bermeli adam. Ýewme ýekulul munafikune wal munafikatu lillezine amenu. Kyýamat güni Syrat köprüden geçmeli. Şo Syrat köprüden geçme bolanda imanly erkek zenanalar, erkekler zenanlar şu eden amallary ki biz dünýede etýäs, şu jelsöýşilik edýärsiň, namazyň, arazaň, zikriň, telawatyň, bermeli zekatyň, hejabyň, Syratyň, suratyň, şular ertir kyýamatda nur bolup, ýes'a nuruhum beýne eýdihim we bi eýmanihim, şol eden amallaryň şu taýdan nur bolup, öňüňden, sagyňdan şu param nur bolup ýagtylanyp, ýagtylanyp gitjek, öwden-de perişdeler çykjak, boşrakumul ýewm, buşluk bolsun size. Näme? Jennet, o jennetler açyk kim taýýarlanyp dur, syrat köprüden geçdiňmi, aňyrsy jennet, inelekem baramaly. Şo bir perişdeler öwden näme etjek? Boşluga çykjaklar diýýär. Şonda bir tüý erkek zenanlar boljak. Ke şol ýaňky imanly erkek zenanlaryň gapdalyndan gelip, şolaň nury bilen özleriniň ýanynda nury ýok. Ady musulmanlaryň nurunyň sadaşy. Özleriniň nury ýok, şolaň nurlary bilen nurlaşyp, nurlaşyp öwe çykjak bolýarlar diýýär. Ýewme ýekulul munafikune wal munafikat. Ýatla ol bir güni ki, erkek munafyklar, zenana munafyklar, Lillezine amenunzuruna naqtabis min nurikum. Şu erkek zenanlara, imanly zenanlar barýarlar, şolara aýtýarlar, Unzuruna, duruberseneň, gözetseneň bize. Naqtabis min nurikum, biz-de siziň nuruňyzdan nurlanyp, siziň nuruňyzdan peýdalanyp, biz-de siziň nuruňyzy köräp bilen geçeýli-le. Näme jogap berýärler? Qilerji'u warakum, o yzda nur paýlanýar. Feltemisu nura, baryň o yzdan nur alyň. Şonda şeý diýip-de baryň gitjek bolanlaryna goýanakla. Feduribe beýnehum bissurin, ara bir diwar çekilýär. O diwaryň-da gapysy bar diýýär. Batinuhu fihir rahme, o tarapy jennet, we zahiruhu min kibelil azab, bu tarapy jähennem. Şonda häkimli ady musulmanlar o tarapda galypdyrlar-da. Gygyrýarlar ýaňky imanly adamlary. Näme diýýärler? Ýunadunahum gygyrýarlar şolary. Alam nakum ma'akum. Şu taýda gürrüň bar. Şu şujagal kelam hem dykgat. Alam nakum ma'akum. Meger biz siz bilen nädikmi? Meger men seň körekeň dämi? Meger men seň gyzyň dämi? Meger men seň hemsaýaň dämi? Meger men seň metjidiňe barmaýadymmy? Meger biz bile juma gitmeýädikmi? Kalu bela ha hawa aýtýaň dogry. Siz bizi bilendiňiz. Welakinnekum fetentum enfusekum we terabbestum wertebtum we garretkumul emani. Siz dogry aýdýaň, emma siz näme etdiňiz? Siz özüňiz özüňiz bela okudyňyz. Siz özüňiz özüňiz günäkärçilik okudyňyz. Wertebtum şek etdiňiz. Towhidiň hakynda, Kuranyň, sünnetiň haklygy hakynda. Şundan aňyrda näme şek bar, he? Şundan aňyrda näme şek bar? Halka görä bolmaly diýýär. Halyka görä bolmaly diýenak. Olakan gürrüňdaşy. Ile görä bolmaly diýýär. Dine görä bolmaly diýenak. Şekdäde nämiş? Kuran beý diýipdir diýýäňmi sen? Halka görä bolubermeli. Şekdäde nämiş? Wartabtum şek etdiňiz. Wa garratkumul amani. Ýalan arzuwlar sizi aldady. Musulman hakim etsin. Bir günä jennete girer. Wa garrakum billahil garur. O Allah'ın şeytan mı? Allah'ın adına siz ağladı diye. Ne? Allah Kerim ahim. Allah Rahman ahim. Allah Rahim. Allah'ın Kerim Rahmanlığını gürrüň yok. Emma Allah'ın gahry gazaby güýçli. Şol zatlar musaýyplana biziň musulmançylygyň gawşadygy Gawşak da. Onu şol jawan oglan aýdanda sen şaýtýaň dogruja gürrüň diýýär-da. Kim biri çişiripdirler, sen musulman ahym diýipdirler. Sen bir gün jennete girjek diýipdir. Ýok, musulman dogan, eger imanly gitmesek, bize jennet ýok. Sen wede, sen näme diýip Allah Taala gelipdir, munafyk diýen adamlaryň derejesini jähennem ýedi tabaga, şoň iň eteki tabagyna goýupdyr. Näme üçin diýipdir şo? Şohy gürrüň ýa-da ol kafirlaryň derejesi bar, munafyklardan göňde. Jähennemiň ody oňa-da azyňrak ýani. Iňki eteki tabaga munafyklaryňky. Kimleňki? Şu la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip Yslama görä ýaşamadyk adam muşahhasda şonuň azaby güýçli bolmaly. Nädip? Ola kafir kabul etmezdir. O ne Kurany görüpdir, ne pygambere pygamber diýipdir, ne kyýamada ne kyýam, ne jennete jennet, hiç zat kabul etmezdir-de, gürrüň ýok kimiň. Emma bu näme etdir bilýäňmi? Kuran tagtaňyny awşap goýupdyr. Şu biziň kitabymyz diýipdir. Hudaýy men kabul etýän, pygamberi men kabul etýän, jennet jähenneme imanym bar. Hemme zat ekram edilip berlipdir. Emma näme etdi? Şoň gadyr gyýmatyny bilenok. Şoň derejesi ertir kyýamatdan akylla näme diýýär? Akylla diýýär, şul adamyň derejesi kafirden etek bolmaly diýip aýtýar. Şeýdem. Innel munafikin fi derkil esfeli minen nar. Paýynterin tabagy jähennemde şu la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýenler boljak. Biz şondan gaty gorkmaly musulman dogan.